Toyota Corolla öz gymmatyny hiç gaçyrmaýan maşyn. Ony türkmen awtosoýjylarym tasdiqlamandyranyk. Analitiklerin maglumatlaryna görä bu model 5 ýylyň dowamyny bahasynyň takmynan 23 götürmini ýitirýär. Bu görkezji bolsa bazardaky ortaça derejeden epetli pesdir. Deňeşdirmek üçin köp awtomobiller şol bir döwürde ortaça 40 götürm arzanlaýar. Bazardaky tekliplere görä 2021-nji ýylyň modelleri takmynan 20-23 000 dollar aralygynda satylýar. Olaryň başlanyç bahasy bolsa $22.800 bolupdy. Hunärmenleriň bellemegine görä awtologlaryň bahasy ortaça 40 götürmeçenli peselse-de käbir modelleriň hakyky bahasy garaşylýanyň ýokary bolup biler. Şeýle-de bolsa, durnuklylyk boýunça olaryň köpüsi Corolla'dan iza galýar. Netijede Corolla ýene-de ulanylan awtomobil satyn almak isleýänler üçin iň amatly saýlawlaryň biri bolup galýar. Sizem analitiklerin gelen netijeler bilen alalaşýaňyzmy? Pikirleriňizi tesvirlerde belläň.